Salam, hormatly watandaşlar. Bağışlarsanız biraz geciragam bolsa şu informasiýany ýanky Ukrainada okap beren biziň ýaş studentlerimiz bar. Ýigitler, gyzlar, ine dikkatinizi şonu ýetiren edim. Şuň uzaklygyň şol aňyrdan dürli ýerden habar alyndy. Enne bar zat ardaýdy. Eger şu mahal Türkmenistanyň student ýaşlary haýsam bolsa ýollaryň üstü bilen özüni Polşa alyp çykyp berse, Polşadan goni Berline barýan demir ýol bar, ýanky Germaniýa. Barp şo tak düşdüňi sizi hemme kişi garşylaýar şo taýda German hökümetleri ya ýörüte işgärleri bar, migrasiýon gullugy. Ukrainalara goni alyp gidýär, siz hem ýagdaýyňyzy düşünýärsiňiz. Aydarsanız bizimle Türkmenistan studentler 2 ýyl bäri ýurdumyza gitmekden mahrum edildik. Ve o yankı Covid bahanası bilen bize ýurda hiç kim ýurda salynanak isle student bolsun, isle beýleki Türkmenistanyň grajdandary bolsun, hiç kim ýurda girmäge mümkinçiligi ýok, mahrum edilen adamlar. Şonuň üçin bize başga gidere ýerem ýok, ýurdum ýok. Bütün millet üstak bozgun bolup gelýär. Bizim il bilen bile geldik. O taýda çykkansa ýagdaýda ýaşaýlysak ýatak jaýymyz ýok. Bir zatdan iyi bir çelliysek ýyzymyzdan pul gelenak, elimizde de hiç tat ýok, okumuzam ýok. Indi bizne şular ýagdaýda iki oduň arasynda galyp bizi kabul edin diýip aýtmaly. Başga hiç tatdan. Ol meselem o Germaniýa gelip biz Aşgabatda ýa Türkmenistana uğrat diýseniz siz ýene de gapana düşersiňiz. Sebäp o Türkmenistany sizi gülpettesi bilen garşylajak hökümetem ýok, en ataňyzam ýok. Olar etdirmeýärim şol haram hökümet. Sebäp şu neçelli daşary ýurtlardan okuwun gutar Türkmenistana gelen studentleriň hem ýaşlaryň hem güni güzerany it görse göz agarar diýileni. İşe merlenak o taýda hiç tat ýydarlanyp tersine näme işlediň 5 ýyllap kim bilen gatnaşdyň, nähil okuw okudyň. Ine şular ýaly bolgusy soraglar berip, öne ýaşlaryň elini urup, olary da işem ýok, perspektiwa da ýok, gelejegem ýok. Şonuň üçin eger de siz häzir näme men Germaniýa diýen, Germaniýa Ýewropanyň iň ösen ýurdy. O taýda türli avtomobil konsertleri bar, yeni beýleki tehnologiýalar bar, işläp duran edaralan aňyrsy bärsi ýok. O ilat sanym ýalňyşmaýan bolsam 70 milyondan geçýär. O taýda işim okuwum mümkinçiligim bar. Baran adamlar çart şol jemgyýetiň içine girip hem okumak hem işlemek mümkinçiligimiz bar. Ýaşlar maňa dogry düşünin. Ol size Kiýewde karňyz ýalym bolmaz. Sebäp mahal ýagdaý ýitileşip gidip oty Ukrainaň gelejegi näme boljak, haçan o taýda uruş gutarjak, gutaranyp okuwlar dowam edip boljakmy ýa ýokmy, ol başga görür. Oňa çellise galan okuwňyzy ýa 3-4 ýylyň içinde täze kär alyp ine okap ýerde geçdi täze Türkmenistanyňda dolanmaga size ullakan mümkinçilik bar. Şoň üçin men size ýaşul hökmüne berjek maslahatym ýa nesihatym. Şu mahal sizde mümkinçilik bar nira Kiýewde ýa-da Harkowda şol Türkiýanyň ýemesi ilçihanasyny ýa ambasadyny tapyň wekilhanasyny. Şu tak barıp aýdyň biziň ýagdaýymyz şu bize kömek edin. Hiç bolmanda şol ýanky Ukrainadan Polşa ýa türkmen dili bilen aýdymyzda Poloniýa çykmagy bize bir hat ýazyp berindi. Boldy şol ýeterlik. Şol hat bilen siz Polşa gelseňiz göni otlyň beýline basyňda hana Berline. Şumal kabul edip oty Germaniýa göni. Men aýtdym diýin hana ýanky Şweýçarda bizden şol 5 ýyl gelip gowuşdy diýip. 5-där belki 55-dir şuň kuny. Ýöne Şweýçarda adaptasiýa etmek, girmek, işlemek, okuwň dowam etdirmek biraz uzagrak bor Germaniýakydan. Sebäp Şweýçar milletem, döwletem Germaniýadan 7-8 esse az. Onsoň bärde ýene de täzeden Şweýç dilini öwrenjek, ömmelerde emetçegem bolsaňyz, onsoň dil bilmän bärde iş berilenak. Onsoň Germaniýada iş almak möhledi has gysgy diýip aýdýarlar. 6 aýdan soňra ýem işläp boljak. Hem okap hem işläp. Ene studentler siz ene ataňyzy hiç birisine minnetsiz
öz günüňizi özüňiz görüp, öz okuwyňyzy özüňiz dowam etdirip bilersiňiz. Onda gerek gel, aňyrda enen atalarynızdan horlanyp bermesin, o çağamyza pul uğradyp, hökümetem azar bermesin, o minnetli çörek ine bizine size dolar ýam edip berýät, näme diýät, kim näme işleýän ýerde okuýar, kim bilen gatnaşýar dip ölüň soragyny edip bermesin, iýdiňizde galan en atalarynızdan. Şoň üçin indi öz başdak bolmany başaryň. Ine size berjek maslahatym men. Gönü şol ýanky Türkiýanyň mesela barın elçihanasyna ýa wekilhanasyna bardyr. Kiýewde de bar, Ýemede de bar, Harkowda da bar. Mana ýanjy şumar mundan ýarym saat gelip öň gowşan habara görä Türkiýanyň şo taýda Ukrainada jemi 20.000 raýda emesi raýaty ýaşaýan eken. Şolardan 9 günüň dowamyny 11.000-ni ýygyny Türkiýe çykartdylar. Şol sanyna Türkiýe hökümeti şol elçihanasy Azerbaýjanlara da beýlekilere de öz soýdaşlar diýip ýanky türk milletleriniň wekiline de kömek edýärler. Bize de hökman ederler diýip men dogry önemli sebäp biz olaryň emesi ata watany ýa olar bizden gelip çykan şey diýip düşünýärler. Barın ýagdaýyňyz aýdyn hökman kömek ederler. Egerde türk diline bir zat ýazmaly ýa aýtmaly bolsa aydın ya yazın şun aşağına komment onunla men haýyş edeýin türk dili bilýän vatandaşlarymyzyň gowy edip şonu ýazyp bersin ýa elçihana jaň edip aýdyp bersinler. Onuň boyun aldylar erti nesip bolsa jaň edip aýdarlar mümkin kadar eliňizden kömek gelse şu hiç bolmany Polonia, Polşa açmagy biziň studentlerimize kömek edin diýip. Şu informasiýany gaýrat edin. Hemme ýanky studentleriň ýaşlaryň dikkatyny ýetirin. Ukrainanyň çynnaklary. Sebäp eme ol ýanky serdar otak akitdim wagzala gelin, beýle gelin ol ulu otdan akidip kiçi oda atanyň bilen otdan dyýynlygyň däl ýa ýemeden problemaň çözülligi däl. Gidin Hana okan Germaniýada mümkinçilik bar. Gerek bolsa soňra Germaniýadan beýleki döwletleri de Angliýa, Nirami gidip okap bilersiňiz. Ýaşlar ýalňyşmajak bolun şu tapar gaýrat edin. Birek gollaw kömek edin de geçin serhetden. Şonu aýdaýyn. Ýaýradyň şu habary öz araňyzda. Men gerek bolsam hana telefon ýanymda gece güni jaňa seňdim. Şu soragy boýunça jogap alarsyňyz. Düşünmeýän zadyňyz bar bolsa. Onu yine de bir zat haýyş etdiler. Ýa bir Türkde ýaşap beren watandaşlarymyz Maňa 3-4 ýerden jaň etdiler. Sonra dura halmyradagy biz Ukraina gidip şu Ukrain halkynyň tarapyny göreşmekçi ýa-da söwüşmekçi. Biz näde şunda amal etmeli. Onu aýdyp berýär, men bir topar ýerden konsultasiýa aldym. Bilem ýene de siz şol Türkiýedäki Ukrain elçihanasyna ýa konsullugyna baryp şo taýda ýük tutarsyňyz, aýdarsyňyz ine pasportyňyzy görkezip men plany ine ýa ine islegim bar şo gidip şo taýda söwüşmäge ýa göreşmäge ýa Ukrain halkyna gollaw bermäge. Ýa men harby ýa men garajdan aýdarsyňyz öz käriňiz boýunça. Şo taýda onsoň sizin belge alyp soň açana grupa ýa topar emelegelerni Ukraina uradarlar. Şoň kune men bilýänim Ýewropa döwletlerinden 15.000 sany meýletin adam dabrovolis meýletinler hana ýazylyp Ukrainaga girdiler söwüşmäge. Ukrain halkynyň tarapyna. Ol bar. Eger türkmenlerden hem gitjek bolsa, ýanky maňa jaň ederler, ýa habarlaşarlar, ýa ýazarlar, ine senin dikkatyňyza iň ansady ine emesol Türkiýede bolsa, Türkiýedäki elçihanasyna barın Ukraina arzaňyzy ýazyň şo taýda boldy. Sizi haçan gerek bolsa çağırarlar, ýygnarlar, uğradarlar Ukraina tarap. Ine şonu aýdaýyn. Walya watandaşlar şu gysgaçyk informasiýany gaýrat edinde Ukrainadaky studentlerimiziň dikkatyna ýetirin. Mümkinçilik bar, şu mahal ýurduň daşyny çykmagy, meselem Ukrainadan daşyny we okuwyňyzy dowam etdirmäge. Sebäp gelecek sizinki, Türkmenistan sizinki ýaşlar, watana ýygyňyza ilmli, bilimli bolup barsaňyz, täze Türkmenistany her biriňizi orun iş, kär, awry gelecek bolar. Sag bolun dinleýän üçin hemmäňiziň öňünde sağlyk watandaşlar.